Dekan. Senin bir günün ne geçer? Şunlar geçer o. Şanşin deyiverelim. Şunda xarmel o tesadüf yani. Gattandan bir reklam kan kolu olmalı. Bunun mara gayet şaşın. Döküp. Sanki üniversite onda da ben bol material yerlerim yerler. Ben şu gün iyi misin? Şahsatıydım. Ama Sen ha çok iyi de meşhur ya. Şu gün seni bir halk klasta geçireli. Senin bu olma yarav. Ne oluyor? ne geliyor? Zaten ne sağlıyor ya? En bir yanım var. Senin şeyle bunlarla rut ediyor. Ne yapıyor bence? Birden çıkken. Bu da araba ya. Ya var ya. Bu aşağı var mı ama işte öyle kalşana geldi. Zaten sağ ol. Bir yere deyince anlam. 8 saat ki. 8 saat deyince ya. Alacağım ben. Bilemem. Evet. Ben hiç çekeceğim ben. Devam şu korean ne? Bilemem. Ne evde kötü yani. Sen şu mar, yani şu günleri değil mi ayak üstünde öyle. Sınav ayağı kaçan öyle. Evet. Burada ne bir ara var? 210'dan mı? Yankı. Dökülen tam bottaydan öldürecek bir yeri. Aslında her bir yavru şey güzel doğum kalıyor. Ya hemen sana öğretiyorsun. Şöyle ha şu para işine bir kan konmanın kalıyor. Uçuna kan koklarda bu. Yok kaybın durmalı. Ile berde olsa dastarşık irdenki dökülen kampodi, derden getirip dinge bir kampod del. Berde bir näse naharlarym salypdyrlar. Ýöne bilemek dostlar, berde hakykatdan mekanyk sesinden sana bugradypdyrlarmy ýa-da edilen ýalgyçlygy düzeltmek üçin öwezinde olupdyrlarmy. Onuňam dostlar menden kän soraýan hakykatdan mekanyk gaýp edil videolardaky kino görüň berýärler, durmuşda da şolar ýaly o adammy? Ýok dostlar, edil olar ýaly diýsek ýalňyşlar, her bir adamyň adama bolan häsiýeti bar. Mene mekanymda 20 saat wagtymy geçiremden soň bilýän, eger keypiniň bozulan halatynda seňem keypiňe soňra dograp bilýän adamlaryň biri ýöne hiç kimle sögüşmeýärem, dawalaşmaýarem, urşmaýarem, ýöne şol emosiýany mekan çykyp köpçülüge kelmir gorkaryp baranok. Direkt. Ulan Almanya'da ne de o kaydı. Hep adam mı? Biz yurt dışı gelmeyen ama çok gelen ama çok çok gerek var da telefon alayım. Son böyle bir çok kaydı bayağı. Böyle. Ine de mekan işe geldi, bugün işde etmeli planlar. Bilbil öwedip bilen, Murat öwedip. Täze akustik aydymlar bar, klipler bar. Şolar ýadyr prosmotr edýär. Onun. Kino kontentin ýazmaly. Şu gün sen imijing çalsak diýdim. Täze 3 kişi eşik keyip gördü ya. Şoğurlar. Men näme diýän? Niker hil eşik alýana? Ýene şo bir gara renk ak şonu giýýär. Niýerini düzeltmeli, niýerini ýetmeli. Bu bolsa da gowy diýer. Sebäbi oglanlar geji işleýär, edem ýerden görýär. Ýöne ýanky jeýernaç, gideceklerini görkezýär. Şu jagaşky Murat Uwes'in öz balaçyklary Günay şol. Mundan aýdan näsip bolsa taýyn görünüşinde görürsüňiz. Gelip näsan kino ýadýas? 2. 2. Şuňam goýas. Näsip bolsa. Indi biz nire mekana täze stil obraz haýlamana barýas. Men ýekece gorkýan adamma mekana näme allysan, şonça adam alyp bilýär. Ýöne öýüne gelenden soňra şo zatlaryň birinem geýmeýär. Diňe ak futbolka, ak batnik ýa-da gara jinsy geýär. Şu gün mekanyň obrazyny ýetmeli, onuň üçin men saňa nanýan adamlar şunu görende şöleşip gowy oturupdyr diýmen. Gowy esipdir diýmen. Ama öyle sen sportivni giyinýän öýden aslında. Sportivni aňsat alýan men. Onda garam, jaş görsatmäýär. Şekilrek görýän men şunu näme renk şu? Hak renk da. Ya şunu var eten görünüş üçün alar ýöne geýmeýän men dogry Ha, şeylemi? Bollan da giyecek adam berel tam. Feradam şu adna ton, şunu giyýän, sen ýüzüňe maçy. Nätti? Näle? Ferhat. Akuratnıza. Sen özüň maram, ak ýaly bolansan, gowy elçi çykmaly bolsun renk. Men geyip görem, şunu ýaly renk görem. Salam dostlar. Ha, Şada şunu ýaly. Näme firmaň, näme bolar? Ha, Stefan Reichin. Bay? Täze brand bar. Täze getirdik şunu. Birinji sen geýip oturdyň şuňa. Ana. Wo. Ne Gülýär, gowy dämi? Ana, gatgo welştan, akurat. Toyota mada gowda.
Ne dostlar gelişdimi? Ana gatgo. Bir haýyşpam şunu bara syomka. Edende bara halkyny geýip çykaýdan. Görelle näme bakaýlar. Dümän gowurdy many geýerme toçna meni kitap. Dostlar, indi bolsa hakykatdan hem öz pikirleriňizi kommentariýa ýazmaňyzy haýy edýän, mekana saýlap beren iki sany obrazymyz hakykatdan hem gelişipdirmi? Bir minut mikrofonu da haýda. Sen ýanyňa şeýle bir mihman getirdim. Kim aýa? Ýani gowy. Hawa, gowma eden. Bizim rolýumyň ýyllary şu. Taňa hemmeksi men oglum durup ýalar. Realni sen tanap dün videoda gördük diýip surata düşýärler diýdimmi? Hawa, televizorda gördiler men TikTokda. Ha telewizora geçirip şu videonu görüp durlarmy? Hawa, çat. Begen ýani niýe gowdal bolýarmy? Begene. Begen ýani ha. Ýöne ýene bir radio atladyk geçen Süleýmanyň tugulum Gulýaly maşgalata da EJFM ma, KKFM ma. O kamera aýdyplar, innik roliklarda görüşýän çekdi. Mikroliklara görüşýänçe. İyi, wattak. Sonra bolsa mekanyň kino bölümi berýän kontentini ýalmana başladyk. Iň gyzykly ýeri bolsa mekan diňe ýagtylykda oturýar. Menem zakadyr garankyýada oturam soň bahana bilen uklaq galypdyryn. Şunu opştaýdan alaýyn. Davay. Hey. Kafım. Täden giderli şunu. Mekan şul edýän işlem seni bagtlaýarmy? Men da bolýan tarapdan. Gowunyň ýere. Yaranok däl. Hawa. Jit можно diýär. Şoň üçin öňde bir aýdypdyr, çynyň aýtsak bolup syryň açma diýip. Şoň üçin şo normal, hemme gat gowy. Bale. Yaşlıkta kirkidat ardı üdülyer yöne olun bari varanok başa ulun kefi vursa hundu garrasa kefi sinip gidiyer tüvürük taşa